Sağa kalk, oynardık her hili oyun, depelep köçäniň kızgın çägesin, kowalaşdy, agsak durna bukullum, jemlerdi köçäniň ähli çağatyn. Eda gelýär, sese barymyz dargap, ılgap öýmüze girirdik kürsäp. Esli salym gorkup otururdyk-da, taşaryp garardyk, demimiz dürsäp. Bir günem gıygırdy, goňşy gelinece görüp suwda akyp barýan ogluny. Giday ödüm suwudyňdy şobada, halat etmek üçin insan kowmuny. Ençe yıllar inni, Giday gelen ok, dostum bolsa yetti köňül şadyna, özüm halas eden adamy ýatlap, Giday dakty bıraktygynyň adyna. Anylly Kälif Türkmenistanyň Magtumbuly Praga medalynyň eýesi. Oşgyny erigelli hellen sokady. Köp sag bolun. Asman düňdürlen gazana meňdeş, ýyldyzlar göz kırıp ýar gedek gedegine. Men hem aýdynlap saňa garaşýan, edil düşen ýaly ışgyň dudağına. Sen bolsa gelen ok, men hem özüme diýdim sen bu ýere gelmersiň gaýdyp. Kiň asmandan gözläp göreýin diýip, men hem göge uçdum. Uçandyň öýdüp. Akmayan yolundan gözledim seni, adaşaysam deyip elim kartalı.
sen olsa menin öňümden çykdyň. Ýeňiň keteneli, başyň kürteli. Boşgy Anygilli Källiýewiň Ýaşyl begretli Baharym adly kitabyndan alındy. Goşgyny edilgelli Hellen Fokady. Köp sag bolun.